Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024-nji ýylyň 20 dekabry hepdeniň anyny güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu gün bizim temamız üýtgeşik Döwlet Murat Ýalyýew ýa-da Anna Seyit vs. Yani garşysyna Açylowa Soltan. Ine soňky wagtlarda, soňky bir näçe hepden içinde Döwlet Murat Ýalyýew diýip bir jurnalist, Türkmenistanlyk jurnalist, Türkmenistanyň höküminde işleyen jurnalist, öňler şoň hökümetiň ýanky işlerini edýän jurnalist, şoň kuny çykyp ýanky biziň gahrmanymyz bolan Soltan Açylowa dil ýetirip, onu töhmet atyp, onu garalap taşlady. Bu MHM ýürüti metodikasynyň sistemasy. Şol instrumentlary, şu MHM şurýaly yani hiçme gerekler jurnalistler ruhtan kaçan, vicdansız ýaly adamlar tapıp, şol adamları Türkmenistan'a azat, media, azatlyk görüşen adamlara karşı, azat mediada görüşen adamlara karşı yankı hareketler ettirýärler. Gepleşik başlamakka gelin men bir kısa videosunu görkedeýin, ondan şu videoya biz jogap berelim. Ünsürüm hormatly vatandaşlar. Yine birinci videosu şuraya geldi. Birinci videosu. Salam hormatly dinleýijiler. Men jurnalist Döwlet Murat Ýalyýew. 5 ýyl töwerek efire çykman, ine täzeden soňky ýurdumyzy, bolup geçýän ýurdumy hakynda çykyş edilýän meseleler boýunça efire çykmaly diýen netije geldim. Men umumy gürüňe oturmaýyn, Soltan Açylowanyň soňky çykyşlaryna seslenmekçi. Men özüm jurnalist kany, eger onuň hünärini medeniýet sunuwat akbarlyk düşünýänler, jurnalistika kimdir birine töhmet atmak däl ýa-da köp söýünmek ýa-da gargynmak däl, ol hakyky faktlary yerli ýerine goýup aýtmak. Gynansaňam Soltan Açylowaň soňky çykyşlaryna diňe döwlet başçylaryna söýgün hem gargynç bar. Ýurduň diňe bir tarapy, gara tarapyny görkezjek bolmak bar. Ben Soltan Açylowanyň umuman Azatlyk radiosyna şu neçenni işleş prosesini, onuň pulyny ähli gowy şakyny açyk çykyş eder, öýlen faktlar bilen çykyş eder. Men şu çykyş etmemden öňürti bir zat aýtmakçy da, Soltan Açylow men şu çykyşymy dinländen soň onuň maňa töhmet atypam, kemsediwem, belki gargawam çykyş etjekdigini bilýän. Öňe men adam mertebesini kemsetmän diňe faktlary ortaýan goý dinleýijiler öýdi, kimiň haky, kimiň nähägi aýtýanyny bilsin. Şu çykyşymyň esasy maksady näme diýilende, men döwlet ýolbaşçysynyň siýasaty bilen alalaşman bolar, ýöne döwlet ýolbaşçysyna söýmek, gargynç etmek, bol ne kanuny, ne dini tarapdan aklanýan bir zat däl. Özüm ýene bir aýtjak dadym, şular ýaly gargynçy, şular ýaly söýgünçi, özüm publika, bütün dünya ýaýratmak niýeti bilen sen Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň prezidentine ýa Ýewropadaky öten döwletleriň prezidentine, premier ministrine, birinji adamsyna aýdyp gözüňi ýydan açarlar. Oňa düşündirsem gerek dälmi diýenler. Ine şu MHM agentina biz jogap berdik öňküde ýanky Muhammed Awy. Fransada, Amerikada ýa başga bir Ýewropa döwletlerine ýa-da başga öten döwletlerine sen isleýän wagt ýol bolsa tankid etmelersiň, gerek bolsa urgun melersiň, ýöne ursaň, şoňa jogap bermeli bolsaň. Ýöne edibilersiň. Onuň üçin seni ýanky ýygnap, ýitirip, türme salyp, seni kislata sokup, preslen basyp, ýa-da türmede ýalňaçlap, ýanky şöýde senden butylka baryn hem ýerlerinden edip, jynt organyny butylka atyp, oraya zat Türkmenistanyň ýaly, oraya zat ýok, hiç dünýäde. Şoň üçin bir topar töhmetleri we manipulasiýany edip başlady, ýa-ni öz çykyşynyň başyndan. Diňe faktlar, diňe hakykat aýtjak. Gelin şu hakykata we faktlary teredelim. Ine ikinji çykyşdan görkedim, ondan bir faktlara we hakykata geçeriz. Salam hormatly dinleýijiler. Men ýene şu birinji çykyşda faktlar görkezilmedi. Ine ikinji çykyşy görelim. Näme faktlar görkezip bilýär şu adam? Nowatdaky efire çykýan geçen gelek ki Soltan Açylow baradaky söhbetleri dowam edeýin.
Ben bu ýerde Sultan Açylova bilen tanışlygym, ilkinji tanışlygym hem onuň şu tanışlykda eden hereketler barada. Biz Sultan Açylova bilen 2008-nji ýylyň iýul aýynda men şu taýda Arahtar Radiosu bilen Türkmen ululy bilen hyzmatdaşlyk edip başladym. Ganarar, aýlyk ganarar da şu ganarar alyp hyzmatdaşlyk edip başladym. Sonra Türkmen ululynyň direktori Jahan Ýalyba Jemalam diýilýär. Ýalyba maňa haýyş etdi, şu Sultan Açylova bardyr, jurnalist bolmakda kömek edin. Şoňa ýardam edin diýdi. Onda menen bolýar diýdim. Awgustyň 11-i 12-lerine bolan gurulmalar 2002-nji ýylda Sultan Açylova o wagt şu Amerikan internet merkezi bardy. Bu wagtlar ýaly internetler el ýetirdi. Agatyn mehmanhanasyna Amerikan merkezi var. Şu gatnaýardyk, näme maglumat ýerçäm, şu taýdan ýerýärdik. Onda Sultan Açylova bilen tanışdym men. Şu ilkinji gelip tanışsamda da Sultan Açylowanyň halak balan soň maňa aýdandy. Döwlet bırak ben aýlygyma ýaşulary köp berýän ekenler maňa ýaşulary berilen pullar 3-4 deste az pul berilýär diýdi. Böyle men beýleki ýaşulary da haýyş etdim kömek edin diýip olara kömek etmedi. Sen bir men meselemi özüm aýdyp durmaýyn. Çahana Jemala aýdyp bersem diýdi. Benim bu sözüni alıp Çahana hatdadım radyoda da görüntü düzgün tertip var. Her yerden çıkışına uğra pul tölerler. Ondan sonra Çahana yazdım o mon görkölü sunmasından 2 säwle köp beripdir, emma onu kanatlarını beýle kalipalardan köp bermesem ona az berilmän ekenler. Emma onu kanatlanmayan eken nämemişin ol köp düşüyor diýmişim. Benim ilkinji tanışlygymda birinji bir halak bar horsundan soň maňa eden gururumy Sultan Açylowanyň bu aýlygy ýani ganarar hakynda boldy. Ondan Sultan Açylowa siz diýäňiz men pulun adamsy däl. Eger siz pulun adamsy däl bolýan bolsaň, bu ýürüş goýulan normadan artyk pul aljak bolup eden onam Allah ol diýen summadan has köp ganarar ýalan ekenler. Laf aýtmaň bol sen pulun adamsy däl diýen sözüňe laýyk gelýärmi? Soň görüp otursam, asyl şu Sultan Açylowa doğrudan ýetini armasa ýatyp bilenok diýen aýtkam Arahtar Radiosyna işleýäniň arasyna bar eken. Inhamyna Sultan Açylowanyň işden çykmagyna da şonuň pul bilen bagly mesele sebäp boldy. Hormatly dinleýijiler, men geljekde de bu söhbet döşlüğü devam eder. Häzirlikçe sağ olun. Salam hormatly dinleýijiler. Ýene watandaşlar, gepini bilmek göri men faktlar garaşdym, argumentler garaşdym. Diňe wakany gurulum berdi. Hiç bir faktam yok, argumentam yok. Ýöne başga bir tarapdan seyretsem, eger bir adam Türkmenistan'da ulu reýstler alyp, şo ýerden foto, video, audio we tekstli material iýerip dursa, ol uly bir hukukun üstüne şol adam. Ola bir şoň ýanky gonorary ol nimede oturun, mesela üçin Çekiýede oturun ýa-da Türkiýede oturun adam bilen deňdel. Riski ulug. Gaty uly riski. Şoň üçin biz onu gahrmanýar. Şoň güneçelli bir sany hukuk goýan guruma ýok Türkmenistanda. Birem ýok. Hukuk gorumak gurumasynyň işlerini ine şulay anlaşmalar alyp barýar Sultan Açylova. Sultan Açylova bizim gahrmanymyz. Bu Azat mediany ýöretjek bolýar, bu jurnalistler ýa. Bu korrespondentçilik edýär, fotojurnalistçilik edýär, öz pikirini aýdýar. Şo ýerde jurnalistler, şo ýaly Döwlet Murat Ýaguliýew ýaly hökümete gulluk edip emhime bilen işlän soň jurnalist ýok. Nanam Türkmenistanyň içinde. Akbeta parawa o daşynyň. Ýöne içinde ýok edi. Hatta daşyna çykan jurnalistlerim başlan goýun agdyny gelip berýär. Onun birinji borjy wyjdany boýunça, hünäri boýunça hakyky bolup geçen zatlar, argument, faktlar bilen şoň üçin
Sultan Açilovan'ı elbette tanqid etip bolar. Elbette köp işlerini yanlışlar edýändir, elbette yanlış koy berýändir. Ýöne umum alyp görende bizden gahman. Hem aktivistlerden gahman şolaýar. Türkmenistanyň içinde zulma garşy görüşýär. Şo ýerde Azat mediany ýöretjek bolýar. Şo ýerde şuny zäherleýärler, gurýarlar, maşynalar alýarlar. Näme tolk etmeýärler? Her hil risk alýar özüne. Kim alýar şo ýary? Türkmenistanyň içinde. Hiç kim almaz. Hatta men günaýdyn, hatta bizim aktivistlerimizden risk alıp gidenler köp. Ine türmede oturan aktivistler var. Ýöne şuraya giýje uny görüşüp, şuraya materialy berip o uruşun içinde etdiler. Muňa garşy bütün MKM gurulugy hereket edýär. Öz ýallaklary bilen, jurnalistler bilen, öz ýanky agentler bilen, agentin agentleri bilen. Şu ýaly. O zaman bu gelip oturup şoň ýakazyndan tutup şunu garalajak bolup, ýanky sebäbi Sultan Açilova premiýa aldy. Sultan Açilova dünýäde belli bolup barýar we zulmün ýüzlerini açýar bütün dünýäde. Ine şunu saklamalar birler. Näme şunu diýär? Gelin şonu faktlar bilen teýerelim. Ine hormatly watandaşlar, men bir şunu olanlarda häzir gurulma geçer, ýöne gysgaçyk Sultan Açilowanyň näme işleýänini men size gysgaçyk düşündireyim. Ine egerde biz seyretsek, häzir men size görkezeyim, sizin görýärli. YouTube, TikTok, ýagny bütün dünýä mass media seyredimizde internet ulgamlaryna ünsörün ine Sultan Açilova. Şol aýal maşgala. 74 ýaşyndan az köprek aýal maşgala. Şol ýagdaýyna seyretmeýän, açyk görüşüp zuluma garşy Türkmenistanyň içinde uly hereketler edýär. Ine gelin şoň aýdýan zatlaryny dinläýin, ine interwýu etdi. Bir nastoящее время diýip Azatlyk radiosynyň bir bölümi bar, ine şoň interwýu berýär. Gelin dinläýin. Происходит с вами сейчас в Туркменистане и как вы смогли покинуть страну? Покинуть как бы при помощи посольства Америки, вот, который в настоящее время работает, у нас посол Алан Мастарт. Я думаю, с его помощью мне удалось покинуть страну, выйти. Вот 11 апреля этого года перед отъездом я уже готовилась сюда поехать. Было такой случай, у нас инвалидного сына машина есть. Ночью пришли незнакомые люди, два такой крепкий парень, разбили стекла, и передние, и задние, вот большие стекла специально разбили. И оно вот зафиксировалось на камере наблюдения у соседов на 3-м этаже, есть камеры наблюдения. Связано, считаю я, моей журналистской деятельности, да. Султан, но власти Туркменистана последовательно преследуют и вас, и ваших коллег. Многие журналисты, в том числе Радио Свободы, осуждены на длительные сроки, и никто не может добиться их освобождения. Что заставляет вас раз за разом возвращаться к работе? Ну, основное, вот, если сказать, честно сказать, это вот то, что происходит, то, что несправедливость много. Вот это вот мне никак покой не дает. Я по своей состоянию здоровья и по семейным обстоятельствам хотела много раз эту работу оставлять. Но я не могу вот на это вот все смотреть, вот это вот беспредел. Нам покоя нету, никогда нас покоя не оставляет. Сколько моя семья страдала, сколько мы пережили, это просто целые 4 тома романа будет. И вот это вот все. Ýanky Döwlet Murat ýazgylyp näme şuwardaýdy. Näçe gerek şulaý aly, sweýedini çürük diýerler, zäherleýärler, infeksion banýada okýarlar, infeksiýa ma diýip, oğul urýarlar, maşyny döwýärler. Aýgaran etmedik işleri ýok, şunu gorkujak bolup aýalmaşan. Diňe öldürip görmediler. Näme şola hatdaýdyn o? Näme ine prezidente sen aýplama diýdiň, söýdüň, eýtdiň, beýtdiň diýip ýanky bu adama hüjüm edýär. Sebäbi arkasından MKM diyor. MKM häzir bir jurnalist garşy görüşmekde. Bir gara bloger, gara jurnalist, şoýal adamlary tapýar, hiç ýerde işläp bilmejek, hiç ýerde karýerasyny gurup bilmejek adamlar tapyp, şony bir bahane edip, şantaj edip, gorkutup ýapyp berip, şoýal aktivistler garşy Azat media üçin görüşýän, adalata üçin görüşýän, Türkmenistany demokratiýany urnuşdurjak bolýan aýallar garşy
görüşen adamlar tapar yani. Barın tek Türkmenistan içinde. Oncuk Musayev, yani ol bir topar jurnalistler, korrespondentler var. Yine şu devletlerden yazılıyor şunun biri. Gelin dinleyelim. Ne diye Sultan Açılova. Все время вот эта несправедливость меня вот подталкивает продолжать эту работу. Хотя вот на этих меджлисах, собраниях Кабинет министров президент дает указания, вот обеспечьте, как положено, не обижайте людей, вот такими словами на туркменском языке, да, обеспечивайте. А исполняющая власть это уже свое делает. В эфире официального телевидения государственных туркменских СМИ мы видим достаточно радужную и радостную картинку. Вы много общаетесь, ездите по стране, наблюдаете жизнь простых туркменистанцев. Насколько она соответствует телекартинке? На это мероприятие людей отправляют с организацией, должен этот человек идти, хочет, не хочет. Основное тут студенты, школьники отправляются. И вот получается такой аудитория, что как будто народ доволен, народ счастливо живет. Это только вот по телевизору, а на самом деле низкий слой населения, особенно в сельской местности, им нелегко живется. Вот проблем очень вот так вот много. Основной... Mühim medadını görüp durmayın. Yalnız kadrı gördünüz. İnkubator ağzaları marken yaşlılar. Ne şuraya neymi görünüyor ya? Men adalet için görüşen. Men bir adaletten yadadım. Meni 4 yıllap her adet gördüler. Yani 4 yıllap derler, köp yıllap. Men şunu da görüşen ya bir adaletli olursam şunun beter görüşürdüm ne deyip ayrı ya. Yine Sultan Açılova arada özümü görüpleriniz. İnternette Sultan Açılova deyip yazsanız yine yürütü. Maglumatlar katı köp. Sebebi bir neçe yılın devamında yeketek Türkmenistan'da korrespondent hükmünde işlen yani hüner bolmasa da korrespondent, jurnalist şunu da başka adam bolmasa şol adam şol orun alıp yani öz boyuna cevapkar alıp şol atlar neme diye. Men yadımda Türkmenistan'da jara yıkılanlar şol birinci olup öňe çıkıp şolun behbitlerini şolun yani jara yıkılan adamların arkasında durup şolun adaletli işlerini çözdürecek olup yani arkasında durdu. Hiç kim durulmadı. Yeketek şoyal durdu. Bir topar materialı verdi, bir topar yani reportajlar etti ve düşünürdü. Türkmenistan'ın en köp maglumatlar çıkaran reportaj eden Sultan Açılova. Yine misal için biz seyretsek Sultan Açılova deyip yazsak yine şöyle yine Fransız dilini geçireyim. Pardon. Ne şöyle yazıyorlar. Sultan Açılova 1979 yıldan 4 tane aya çağatı var şun. Aşgabat'ta yaşaya, Türkmenistan'ın içinde yaşaya. Jurnalist değerleken niye? Jamais fait remarque qui n'était pas olmaz. 2006'dan beri şu çıkış etkiliye öyle jurnalistler, yani şu videocuları olup yani çıkış etkiliye. Bir topor yankı bir düzünlükçünün üstlerini açtı. 2019 yılda Türkmenistan'a gidecek olanlar Kronika Türkmenistan üstünden şunu yani koyuvermen bir ağır yağdaya tarılır. Şu arada hem de maglumatlar var. Yine Sultan Açılova dürücülük için bütün dünyada finalist medalını alıp yine şol men bir kan reportajım ettim şunu koyuvermediler Türkmenistan'ın. Şol öz medalını alıp bütün dünyada yine Türkmen birinci yer alıp yani jurnalistikada adam haklarını koruyan medalını almak için şunu koyuvermediler yine şuna bellek geçtiler. Orta adamlarda da Sultan Açılova deysen 75 yaşlı jurnalistka Sultan Açılova'nı Türkmenistan hükümeti gıyniya daşına çıkmanı qadağan ediye yeni bir gedek koyurmendiler. Ay bir topar yine hospitala koyupdurlar. Bir topar Sultan Açılova'da maglumatlar. Yine misal için Human Rights Watch diye yani en ulu adam haklarını koruyan kuruma Human Rights Watch onu
adam hakları boyunça operator demek näme? Şol daklad diye Human Rights Watch hökmünde ýa-ni oğulma ve şol daklady uje ýagny şol daklady hak hökmünde, doğru hökmünde alınýa, ekspertler tasdikleýär ve şol daklada göre bütün dünyada adam hakları goruluk edilýär ve döwletlere batışlar edilýär. Hatta şolum öz saytynda ine görkezýär Sultan Açilwani ine şulay almaşgalary daşyna goýbermän şuny правозащитница şuny ýa-ni Женева nagраждение goýbermän şuny hospitaliziýar edip kendine infeksiýa bar edip bir topar Türkmen hökümeti maskar bolupdy. Ine şu ýerde de Sultan Açil nastaýşy время ul daklad edýär şu barada. Aýra material köp. Şonuň üçin Sultan Açil bilen ýanky döwletlerli ýagly diňişleri ýarlar iki türlü personaj, biri adat ýollu gahrymançylyk edip, günni gahrymançylyk edip material alıp adalatlygy Türkmenistany goýjak bolup, adat mediany etjek bolup şu ýerde zulüm bilen görüşýär. Beýlik adam bolsa zulüme hyzmat edip, ýanky emheme näme diýse böküp garalap, näme gerek bolsa edip ýör. Men Döwlet Murat Ýazgulyýewa garşy däl. Oň dörejelik işini ine şu ýollap barsa, men onu näme diýin? Her adamyň öz agy özüne gerek. Gelin biz Döwlet Murat Ýazgulyew barada informasiýa dinläli. Ne Türkmenistanyň bir de ýönetim maglumatlar geldi. Döwlet Murat Ýazgulyew hakynda. Professor Nazar Gullaýewiň şäherdi Döwlet Murat Ýazgulyew professional durmuşy barada men açyk görüm etjek. Arap we fars dillerini gowy bilýän alim, şahyr, dramaturg, kompozitor, aktyor we terjimeti Nazar Gullaýew köp ilmi eserleriň, lirik aýdymlaryň, aýdym saz eserleriň we goşgularynyň awtory, ýöne, ömrüniň köp bölegini öwrenmäge we okumaga başlady. Ine şu adam Nazar Gullaýew universitetde Türkmen Döwlet Universitetinde mahtumlarına Türkmen Döwlet Universitetinde gadymy edebiýatdan mulim bolup köp ýyllar okutdy. Ine şoň şäherdi Döwlet Murat Ýazgulyýew. Döwlet Murat Ýazgulyýew 1995-nji ýylda Türkmen edebiýat boýunça praktika molimi bolup işläp başlady. 90-njy ýyllarda takminan, mümkin 96-94 şu ýyllarda. Ýagny siz egerde universitetde okugan bolsaňyz, leksiýany uly professorlar berýär, ýöne praktikany, ýa-ni bir ikinji klas bolup, bir dernu işlerini, ekspert analiz işlerini başka yaş molimler, ýa universitet oturan molimler geçirýär. Ya laborant bolup işler ya da yaş molim hökmünde praktikalýar. Şo ýaly. Ine şonda 2000-nji ýyllarda Döwlet Universitetinden şol Döwlet Murat Ýazgulyýew kowulýar. 1995 we 2000-nji ýyllaryň arasynda universitetde okuyan ýaş gyýylaryň tarapyndan Döwlet Murat Ýazgulyýewa Anna Seyit diýip lakam goýuldy. Egerde Döwlet Murat Ýazgulyýew mundan meter adatlara garşy, aktivistlere garşy, şurýaly Türkmenistanyň içinde ýeketäk bolan adam hukukyny gorayan Sultan Açilw'a garşy görüşdi. Biz onuň lakamynyň manysyny gelip çykyşyny ve suwtnamalaryny size düşündirýär. Ýöne Anna Seyit diýsem, muňa ýöne ikinji adat diýip pikir etmem. Eden işler boýunça goýulan lakam. Ine şurýaly Anna Seyit başlan döwletli Ýazgulyýew universitetden kowulup 2000-nji ýyllar bilen 2005-nji ýylyň arasynda öňki Zenan Kalbym diýen jurnalyna, şu jurnaly ýa-ni Gulbasandan Ejel jurnaly boldy, soň aýda bir gerek çykan jurnal boldy. Şoňa korrespondent bolup bir kiçik makala aýda bir gerek ýazyp şu ýerde oturdy. Şoň ýogulmaşdy, ýa-ni Gulbasandan Ejel jurnalynyň ýogulmaşdy Akbibi Yusupowa. Muň bilen ýa-ni bir terfleşýärde şuň üstüne arda ýazyp şu adamy bastyrýar. Arda näme çykyp ýazyar? Sebebi döwletli Ýazgulyýew özüniň propiskasyny ýa-ni universitetde okugan soň 2001-nji ýylda çeli propiskasy bar eken. Şu propiskan, ýa-ni propiska bolan peçadynyň ýanyndan birligi 4 ödedip, ýa-ni 2004-nji ýylda çeli
propiskanma, eger propiskan bolsa işläp bilýän, şol ýanky gurumada, edarada işläp bilýän şeýdi. Ýanky gurumaň ýolbaşyny alap, ol ýolbaşdan bilýän eken. Ýöne bir saýy sebäp bilen söwüşýärler bilen muňa ardaýadyp muny bastyrýar. Ýagny hakykat açýar, maşençilik edip, ýanky hökümet alap, şol edarda propiskan bar diýip işlän adam döwlet Murat Ýazguliýew ýanky türme 4 ýyl bastyrýar, ardaýar. Dermemden soň 1 ýyl ýanky türmede oturan soň muny çykarýarlar. Muny çykaryp emheme urunup başlaýar. Şuň üstüne işler, ýagny şuny dörejelik edýän işlerini edýän adamyň ýanky arasyna gezerip materialy ýygnap, muny taýýarlyk edip, onsoň şol adamy 2007-nji ýyllarda Azatlyk radiosyna berýär. Azatlyk radiosyna şol adam çykyşlar edýär. Ünsürüm, näil bolup biler, sen türmäge basyldyň, 1 ýyl galman çykdyň, ondan sen Azatlyk radiosyna çykýanda, ýani çykyşlar edýän, gepleşip geçirýän, näil bolup biler. Ine Sultan Açilova, Sultan Açilova, häzir çykyş edip, ýani maglumatlar berýän bolsa, radio Azatlykda çykyş edýän, käwagt ýani audio zapisini berýärler. Şuny helak barny edýärler. Ýöne bu adam arkaň çykyş edýär. Käbir ýani menim ýoldaşymyň diýişlerine görä, birinji MHM bar ýa, şo ýerde ýani görkezme alýar, ondan efire giç galyp gelýär diýip, mana da şol MHM'den gün bizim bilen efirler geçýär diýip aýdýar. Inni şol 2007-nji ýyllarda şol Döwlet Murat Ýazguliýew radio Azatlyqda işläp, men radio Azatlygyny günekarlarmy okýşat bilen. Sebäbi MHM esasy ýani nyşany aktivistler bilen radio Azatlyk. Radio Azatlygyň eden işleri boýunça men o köp sabotyna geldim. Çünkü ofisial ýagdaýda, ýani neutral ýagdaýda görüşüp gelýän Azatlyk radiosu. Biz ondan köp saatlar garaşak bolsam, şu elinden gelin edýär. Elbetde MHM öýle agent iýerjek bolup, ol pul satyn aljak bolup, her hil işler edýär, elbetde. Aktivistler edýär şoraýar. Ol bir söwüş, ol bir görüş. Şoň üçin biz ýani radio Azatlygy ýani tribunal etjek bolamdyk ýa-da Döwletge Ýazguliýew tribunal etjek bolamdyk. Biz ýöne Döwlet Murat Ýazguliýew ýa dürüjük bany urun berýär. Onsoň şol Döwlet Murat Ýazguliýew 2019-njy ýylda birden ýetýärde 2019-njy ýylda ýene-de OBS-de gelip çykýar. Ýadyňyzda bolsa, ýani Geldi Kariz bundan interview aljak bolup, näçip yalan aýdýan, näçip ýani aktivistlere ýa opozisiýa ýa-da bizim berýän maglumatlarymyz provozit hökmüne bersek sen bize garşy uğraşan diýip ýani aýtsa, ay ýok, sen nimäňiz ýalan, men size garşy däl. Şo ýygnakda da şoň videosy bar bir ýerde görseňiz, şo ýygnakda da aýdýar, ine bular yalan aýdýar, ol ýalat ýok, hemme arkadagy söýýärler, hemme golýarlar. Bizde ol ýaly kemçilik ýok. Käwagt kemçilikler bar, ol hemme döwletlerde de bar. Görýän MHM metodikasy. Bizim ýaly kemçilikler hemme döwletlerde bar. Hemme döwletlerde kemçilikler bar. Elbetde bar. Ýöne bizim ýaly kemçilik ýok. Bizim ýaly vizaly Türkmenistanyň bu vilayatyna geçip bolan Türkmenistanyň azat media ýok. Bir sany provozasiýny organizasiýa ýok. Ombudsman ol dine gurbanlyň Serdar Berdimuhammedowyň ýani ykbalyna gödökçilik edýär. Şonuň haklary bozulaýmasyn diýip. Hiç hat edip gören o. Hiç eşitdiňizmi? Ombudsman birini halat etdi ýa biriniň arkasyna gorudy ýa-da bir adalatly üçin ýani kanuny gorudy diýip eşitdiňizmi? Eşit gören näme? Olar filkine gramata ortaň diýişýäli. Ýagny şol edara barmy, şol adam barmy ine mihmanlar gelende ýani OBS-den, ondan gelende hawa ine şol adam olam ýadan kişi bolup alýar da oturup fantaziýasyny işledip bir bolmajak zatlar görüňür Türkmenistanyň hiç şeýli prawa-naruşenýa ýok, hemme zat gülýärler diýip daklat edýär. Ine bunyň işi. Şoň üçin şol adamym 2019-njy ýylda OBS-ye baryp şo ýerde Türkmenistan gülýäri buluňa ýa zatlar ýalyn, olar ýalat ýok Türkmenistanda diýip her wagt ýagny Türkmen delegasiýasy baranda her wagt aýdyşýaly şunun
jurnalist hükmüne aýdýar. Indi biz ine faktory urkutdyk. Şurýaly şol döwlet Murat ýazgylyň anlatyp lakamly, ýaş gyýdan goýun lakamly, goýun lakamy, lakamly adam ine şurýaly bar edinli. Şuraya dürüjülük işini geçti. Şuraya ö dürüjülüğünü gowy ýolda ýüremän, ýagny bir eserler, romanlar, bir ýanky boşgular ýazman, gadymy edebiyat öwrenen bolsa taryhy ýazman, taryhy ýanky Türkmenistanyň içinde gözlemän gelip Sultan açylýar toplaýar. Onuň näme üçin ine şol pul dolary ishamata ýatyp bilen. Bir adam Türkmenistanyň içinde risk alýan bolsa, ol elbetde öz işi üçin aýlyk soraýar, aýlygyny ýani köpeltmesini soraýar. Ol maşennikler ýaly wzatka soran o, ol alan puluna jaýlar uranok, özüne uly Mercedesler alanok, uly ýanky pullar alanok, ol diňe aýlygyny soraýar. Meňe işgärlerim ananyň Fransada her adam öz aýlygyny köpeltmäni arzu edýär. Elbette maňa diýär, elbette menem soraga jogap berýän. Elbette bul bir işçi bilen ýanky iş berýänçiň arasyna gatnaşyp, şunu ýanky alyp, muňa töhmet edinip, munam TikTok'ta men 5 ýyl bolmadym, ine men şunu häzir size aýtjak, şunu üstüni aşrak diýip etmek bir hatda şu doragda da bir bisowatluk. Emheme şunu bisowat hükmüne bolanýar. Men gowy düşünýän Döwlet Murat ýazgyly bir hünärmend. Türkmenistanyň gadymy edebiýatyny öwrenen adam. Ol adam näme bolsa da bir hünär we bilim we akly we näme üçin şonu ulanma, ýagny şol öz ýani bilimlerini tökmetçiligi ýani azat media garşy, geljek Türkmenistana garşy ýani sarf edýär. Men şonu düşünýän. Indi şundan soň oýlanam, gadyp pikir edýän sebebi bize gadymy edebiýat bilýän jurnalistler gerek ýa-da ýani taryhçylar gerek, bize hemmesi gerek. Nemese bir zat aýdyn, bir maglumat bereyim. Türkmenistanda men özüme sorup her wagt berýärdim. Bir zat hünärmend bana gowy düşünüp berdi. Türkmenistanda öň jurnalistika ýokdy. Türkmenistanda öň filologiýa ýani bölüm bar. Filologiýa bölümi 4 gruppa bölünýärdi. Filologlar ýani dilçiler, edebiýat bölümi, Nazar Gullaýew, şol edebiýat bölüminiň iň uly bir belli bir professory, ýani şoň şäherde bolan Döwlet Murat ýazgyly, muňun jurnalist ýani diplom ýok. Ýöne şonda da näme bolsa da edebiýat, dili gowy bilýär, dilçilerden pes elbetde ýöne dili gowy bilýär diýip ýani muň şol gulny bitdi olar. Ýani işlek gitdi. 3-nji bölüm jurnalistika bölüm, hakyky jurnalistlaryň erkin jurnalistikany öwrenmek üçin ýöne gynansak da Türkmenistanda erkin jurnalistikany öwrenoklar, Türkmenistanda ýarlyklygy, hökümeti absurd etmäni, hökümetdäki bolýan zatlary näýeli oýlanap aýtyp bolýany öwredýärler. Gynansak da. Ine ýanca Döwlet Murat ýazgyly aýtdy. Jurnalist hakykatçy bolmaly, diňe faktlaryň üstüne işlemeli. O faktları minimum 3 ýerde bagalamaly. Ine şurýaly hakykatlar aýtmaly. Ýolbaş, döwlet ýolbaşa söwmeler, döwlet ýolbaşa öýdýmer. Sen näme onuň adwokatymy? Kim sen? Jurnalist diýip ýörüň, ine adwokat bolup ýörüň. Kim sen? Egerde şularyň gidýän bolsaň, onda sen döwletten gary spiskaga düşýän. Biz sana gary görüşmeli bolýar. Sen biziň bilen diktatyryň öňünde böwet bolýan. Ine şurýaly we 4-nji bölüm universitetde, ýani filolog bölüminiň 4-nji bölümi terjimeçi. Ine käwagt şol 2 bölüm birleşdirýärler, aýryşdyrýarlar. Umumyň şu 4 bölüm bar. Ine şu 4 bölümiň jurnalist bölümini utanmadyk döwletleri ýazgyly. Ýöne Sultan Açylow elbetde onuň jurnalisti. Ol fotojurnalist. Ol Türkmenistanyň ýani haklary, adamlaryň adalatly meseleler çözülmek üçin görüşýän adam. O geljekde azat mediany öňe goýan adam ol. Sen olaýaly jurnalist bolýan bolsaň, hakykatçy bolýan bolsaň, egerde üstüňe töhmet atylmaz bolsa, näme şol Akbiýew Ýusupowany ýani Gurban Sultan Ije jurnalynyň redaktoryny suwda beren bok.
Näçe üstüne arda ýazanok. Näçe şoňu TikTok'ta aýdan dok sen men bastyrdyň, bir güne bastyrdyň. Men sen üçin bir ýyllap oturdum, oňson 3 ýylymy ýani emheme işlemeli boldum diýip näçe aýdan dok şonu. Näçe görüşem dok şol ýaly adamlar. Näçe gel Sultan Açylov senin bilen hiç argatnaşy ýok. Gel şondan topulup ýani şunu tökmek atýan näçe aýlyny köpelçek bolýar. Näme aýlyny köpeltmek, şonu soramak, ol bir kanun bolmak. Ol radio azatlıkta işleyen bolsa, ya kronikada işleyen bolsa, kronikanın ýolbaşçysy bilen we oň işgäri Sultan Açylowyň aradyna argatnaşyp, kontrakt argatnaşyp, monel tökmek bolýar. Näme bolýar bu? Näçe şu kiçik detallar alıp, onam çiýişirip, şunu arşy görüşýär. Ne şu ýandattır, bul geçýär Türkmenistana. Şoň üçin men ofitsialna ýüzlenýän döwlet türlü ýazyly bar. Sizin şansınız var. Zulüm tarapdan ak tarapa geçip, gowy tarapa Türkmenistan akitmäne, Türkmenistana kanunçylyk gormana, Türkmenistana pravozащитник bolup işläp bilersiňiz. Türkmenistana ýanky azatlyk isleýän adamlara azatlyk nämedigini düşünüp bilersiňiz. Türkmenistana gadim edebiyatda bolsaňyz Türkmenistan taryhy ýok häzir, bilýärmi? O ýerde bir ýerde bir açyk ýani hakyky taryhlar galany hakykatlar. O ýerde bir ýerde hakykat taryhlar gizlenen. O soňky 33 ýylda bizim taryhymy düýgünden çalışan diktatorlar. Türkmenistan taryhy häzir ýatsaň Türkmen başy böküp çykýar. Türkmenistan taryhy diýip ýatsaň Gurban Berdimuhammed böküp çykýar öz taryhy bilen. Hani ýazyn şu zatları. Şoň üçin biz döwlete halk hereketi sizi ak ýola çagyrýar. Ine hakyky hünärmend işinizi edin. Onam edilmeýän bolsaňyz, gowy çopon bolup işleň ýa daýhan bolup oğuz bolup işleň arasynda bolun. Biz şonu çagyrýarsyz. Egerde siz ýene Sultan Açylowa ýene de bir kiçik fakty tapyp onam çiýişip atak etseňiz, onu biz anlasaýdym kimdigini we Türkmenistanyň ýaş gyýylarynyň, ýani universitet okan ýaş gyýylarynyň hemme pikirlerini Türkmen halkyna beýan edersiz. Hormatly vatandaşlar, ine Döwlet Murat Ýazylyw hakynda men şunu bilen utorýam. Men köp Google'ne diýesimlerim, biz bäýerde adamyň şahsyna diýesimlerim ýöne. Şol adam bir öňe gidýän aktivistleri, öňe gidýän pravozащитник ýaly aýaly garalap, ýani çykyşlar et başlady. Biz muny durulmasak, şu ýaly ýallaklar böküp çykar. Emheme oturanok, emheme giýje uny Türkmen halkyna garşy görüşýär. Şoň üçin men ora emheme terroristler diýen we emheme terroristleri ine şu ýaly maşynçylygyň üstüne oturan adamlary gynap, gorkudyp, açyk oturdup, olar bilen ýa-ni argatnaşyk girip bize garşy uruşdurýar. Sebäbi wyjdany pes, sebäbi ýa-ni ruhy pes, sebäbi güýç görse eriýär. Şu ýaly adamlary emheme dirli ulanýar. Emhemen güýji ýok. Şantaj, intrig, onu mun edip gorkudýar. Polisin güýji bar, elbetde. Ýöne emhemen oraya güýji ýok. Şoň üçin Döwlet Murat Ýazylyw gowy pikir ederim kärdiýän. Bu görüş finaly gelip barýar. Bir ýenen soň Sultan Açylow sizin üstüňizde tribunala arda berdiler we sizi kanun esasında jenayete çekdiler. Şoň üçin tökmen atmak gerekýär. Dini faktlar boýunça uğraşın ve faktlar ulanın her wagt. Hormatly vatandaşlar, indi men inniki temaga geçeýin. Inniki tema Türkmenistanda ýaş oglanlar, ýaş gyýylar Türkmenistandan çykjak bolsa, şolary häzir blokiýat edip başladylar. Ine ýan ýakynda maglumatlar geldi bir küçük günlükde. Türkmenistanda Lewap, Mari, Daşow ve Aşgabat vilayetinde adamlar Ukraynada okap, soň Ukraynadan uruşun zerarly bilen Warşawa gidip ya okuny dowam edip ya Germaniýa gidip okuny dowam edip ya da şöyle işläp galan adamlara Türkmenistana pasportun çalışmana baranlar olaryň iş ýa kontraktlar var. Inni çalışyp iş kontraktlaryna gitjek bolanlar Türkmenistan hökümeti buyruk beripdir, gezin buyruk. Şolary daşyna goýarlar. Şolu bir ýyllyk deport, içki deport. Ine näme şu arada döwletgerli Ýazylyw aýdanok.
Şu arada yadan o. Yine halkın hakiki yaraları, halkın hakiki halka basışlar ve bir kamçılık. Şu arada yadan o. On Sultan Açıl ve Adalet Radyo'nun ardına kontraktı kurun ediyor. Onu daxili yok ama. Hiç iyi. Dolar kovuyormuş. Azenne dolar kovuyormuş mu? Hani görkez bana dolar kovuyormayan adam. Kıynansak da manadım hümmeti yok. Dolar manattan katı uyuşuşum için dolar kovuyor. Yine Türkmenistan'da migrasiya kulluğu yaş olanları aeroportun geçecek olanına şu yerden düşürüp var velayet migrasiyasına var da medyayı çözüp iyi veriyorlar. Bu bir schema. Migrasiya banditizm scheması, korrupsiyon scheması. Bu ne ayrı oluyor? Sen daşına çıkacak oluyor. Görközme var deyip mümkün Serdar Berdimuhamedov'un havaram yoktu bu hatlardan. Onu yurdurundur onu. Onun aşağına kıyıyankı korrupsiyonerler bakana olsa kadınançılık girdip korrupsiyonu pul kalan şey yaşayalım. O ne emedi ya? Yani VDP'li adam aeroportta oturan migrasyon kulluğunun adamı öyle veriyor. Adamlara tamal oturmuşuyor. Bildikleri var, vizası var, yani kimliği var, hem adı var. Pasportundan çalıştı. Son moment düşürüyor. Ne eme? Eğer de Türkmenistan devleti bağır olunmalı. Ne yapayım? Şunu çelli aeroporda yani geçip hem de attan geçip samalyoda minenton düşürüyor. Ne eme? Oraya yani şuraya kontrol edip şunu kadar iltiyanı oraya kadaran çok olsa yerine migrasiyada oturup kuruluşup mesela çözeyim kendine. Ne yapayım? Hem de atlarını geçirip ziyatka berdirip şunu kadar edip yine de yine kaytarıp sen oyun oynayama yani o zarif zımıp oynayama oyun ondan erdim geçeceğim. Bir noktada baratom ızgaraya olacağım da iyi oynayacağım. Şuraya yaş olanlar görürler. Hem koyun pulları ızgaraya oluyor. İyi nagayda yank koyuyor pullar iyi nagayda teade de ziyatka urduruyor yani. Yaş olanlar gıydılar. Ne yapmış oluyor? Hani Serdar Berdimuhamedov. Serdar Berdimuhamedov her vakit benim efirime gelip hurmatlı vatandaşlar her vakit efirime gelip yine bir dağdaydı ya. Ben şunu düşünemem. Şu bir dağdaydan da kanunçuluk, kasam içiyen, ben halkım için işleyecek deyip her yere gaydı. Gelin yeni bir dinleyelim şunu. Prezident saylovlarda halkın fetlerini oğurlan kezzap, Kakası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovyet hükmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aydıverin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen büyük borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk yağdayını korumaya, adamın ve rahatın hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de korumaya, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve korumaya, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğini, onun parahat durmuşunu korumak için bahşetmeye, Türkmenistanların hazırki ve gelecekki nesillerin şöhratını hassa bilente götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmaya, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme davaralı kasam ediyen. Kasam ediyanın oğlu Serdar Berdimuhamedov yöne kıynansak da sizin sözünüz dine kasam kaldı. Hareketler hiç şey yok. Men size hazır teyde mafya skemasını okuyayım. Hani göreli siz niye kasam aydıp yani şu da meselelerini kanunçuluğu uğrak bilemez. Şu meselelerini çözüp bilemez. Yine hürmetli vatandaşlar seyirdim. Men size bir materyal okuyayım. Bir minut. Şu materyal görkezmekam yine yankı nime hakkında bize görün verdik. Devlet geldi yazılı ifade. Yine men o besiyeden bu reportajını taptım. Gelin şunu birinci ünit verelim. Ondan sonra migrasiya, korrupsiyon, mafya schemalarını biz seyredip geçeriz. Что предлагается предпринять по ситуации, создавшейся вокруг активистки и журналистки Султан Ачиловой?
Давайте переходить от слов к делам. Летом ее вновь не выпустили из Туркменистана. Но в то же время мы заставили их все-таки отвечать на наши вопросы. Но и самая интересная новость, что вдруг появился представитель, значит, Туркменистана, причем это не официальный, он якобы журналист. Я независимый журналист Мурат Язкулиев из Туркменистана. Туркменистан находится не в таком тяжелом состоянии, как это раздувает некоторые интернет-сайты. Davlet Murat Yak Yine yanca ait gördüğümüz olu yal saytlar yapıkta internet açıklar tip bir topur yalan söyledi. Şol intervyunu gördüler tanıdı. Geldikleri öz saytına oydu. Şundan 5 yıl bundan olan şu saytı gördüler. Yine gelin biz migrasiya gulluğunun mafyoz schemasını üstüne açalım. Üstüne. Şol gatı ömürler şol oldu. Korrupsiya uğruna, Türkmenistan'ın korrupsiya ötüye, beni umumay deyip gelen ağzalanıp ve neye çok köp görüştüğüm skameyka zapasını oydu bir 10-20-100 adam otuyor. Bir yıl ayıp yetişler, beylikte olarak gelen. Derrol. Yeki tek kazanç Türkmenistan'ın korrupsiya, başka kazanç yok. Korrupsiya demeden kalıp bulunuk. Türkmenler için kalmak, korrupsiya kal, hükümetin pulunu, halkın pulunu tapabiliyor. Şu güne biz geldik. Neyemçip? Sebebi halkımızdan korrupsiya diye, чиновникларын korrupsiya diye, kurbanlarım korrupsiya diye. Demek kurban olup korrupsiyon sistemini koyup oğlu kısı değil mi şunu üstürüyor. Yine sevdim, hürmetli vatandaşlar, ben size bir yeri ülkedeyim. Yine şu Levant vilayetinin migrasiya gulluğunun yine gulluğu yerleşiyor. Yine şöyle. Unutmayalım. Yine şu Levant vilayetinin migrasiya gulluğu. Unutmayalım. Yine size yani aşırı grup ötülen yine yazılan Levant vilayet migrasiya gulluğu. Yine Türkmenavat. Unutmayalım. Türkmenavat. Unutmayalım seyredelim. Bunu neye skema utturlar? Kata akıllı skema men katı gen görýän şuna sebebi korrupsiýalar ösýä skemalar mesela. Yine şu howly Levant vilayetiniň migrasiya gulluğunun howlusy. Yine iksan zdaniýasy var. Yine merkezi ýa-ni giýerler şundan ýerýär. Häzir men bir foto görýän. Yine dedim. Yine giýilmek ýa-ni merkez şundan. Yine şun kaptalyna edil kaptalcılığına dukan var. Sen şöyle dokument barsan, dokument etmeyene barsan, şu adamlar şey diye, kaptalda dukan vardır, yani direkt durun, hayatımda direkt durun. Şöyle vardı, telefon numarını veriyor. Men numarıma pulat diye. Men o zaman akşam var, yığınak kaydar diye. Men senin için düzeyim diye. Şey deyip şular pul yatıyor. Yani ziyatkan, Tiyada modelini, sıfıravoy modelini iştiler. Yine Serdar Berdimuhammed. Görüyor musun? Senin işyerlerin, yani bizim pulumuza alın, bize servis etmeyen işyerlerin eyyem korrupsiyada sıfıravoy, yani san teknolojisine geçirttiler. Yani şu dukana, yani şöyle gelen adam dukana barıp 5 mant, 10 mant, 50 mant, 100 mant taşlamayı şon dasiyeten taşlanan son yankı yürüye. Eğer şöyle pul vermedi bulunur. Ön fiziki skema vardı mafyozda. Yadınızda olsa bağları var. Valyutçuklara yani pul verip şu valyutçukları dasiyeten alıp migrasiyanı düzeydiler. İnni bunun teyde teknoloji açtılar. Yani durmuştan iyi alan yok Türkmenistan korrupsiyada. Kıynansak da beylik zatlarda durmuştan iyi var ya. Yönü korrupsiyada alan yok. Ünsverim. Sen migrasiyadan rahatçılık almak için beylik devletlerde internette dolduruyan, ben hazır bir tane adıma viza yatak durumuna, internette doldurdum, şolun devletlerine internette doldurdum, bar vizalık gidbotuyla. Türkmenistan öz vatandaşlarına elektron taraftan, bu zatlar elektron taraftan olmalı, sayta giriyen zayakka verdin, cevap geldi, tutordu. Şöyle bir neşe dokumentler koydum, o tarafta da oturan adam dasiyen açıyor, terediyor, dokument doğru mu? Pozitif koyuyor, bollu oluyor. Gelip alıp gidiyen dokumentini ya, veriyen, yani elektron ediyor.
Şonu etmeyen, bular şu tarafını, fizik tarafa saklayalar, yani neç kayıt köp bolsa, şonça bular kısap bolya, ağlap bolya, şantaj et bolya, bolunok, qadağan deyip bolya ve korrupsiya ziyatka tarafını san teknologiya geçirdiler. Hay Allah canım. Ünsverim, ine Serdar ve Gurbanı Berdimuhamedov'un Türkmenistan'ı niye gösteriyor? Korrupsiyanın san teknologiya geçiriyor, yönü halkı, önkü, Sovet sistematına saklap, yani ki azatlıklarını çeklemek geliyor. Yine gelin biz başka bir video edelim, hormatlı vatandaşlar. Ben size başka bir video koyayım. Yine vatan programı. Siz diyerdiniz, Murada, Serdar Berdimuhamedov'un vakti yok. Yalnızca kasam işte indi yığınaklar geçiyor. O yani velayet migrasyasının iş yerleri, TRS'nin teknoloji korrupsiya sistemasını durmuşa geçirdiler. Onun iş yok ya, o başka san teknolojilerle yığınaklar geçirip diyseniz doğru, hakikat. Gelin şunu seyredelim. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda sabahı öterip yurdumuz vaqi täzelikler we habarlarla tanıştıryan Watan habarlar getleşmede başlayas. Şuun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov de Polşaly täzelik umsirasına geçirilýän Garaşdy döwletlerin arkalaşygyna awa ýurtlaryň resmi däl sammitini Garaşdy döwletlerin arkalaşygynyň asasy Parlamenter Gysgaýdaýyn. Serdar Berdimuhamedov Sankt Peterburg'a var ya, şu yerde Garaşdy döwletler, yani SNG önkü SNG döwletler öz yani внеплановый неофициальный саммит Garaz kofe var ya, break kofe. Ne şöyle bakaydı neymiş şöyle var ya, kağızlarını koydu zat söyledim. Salam aleyküm, neyel yadırı qoğum elbet mi oturup arada çaylar oturup yani çay içerler şonu koy olsun eder. Yani şu Serdar Berdimuhamedov var ya, ünitverim şunu Trump'tan ne döwlet başlarymyzy resmi adamlar garşadylar. Şul adam Sankt Peterburg'un yani gubernatörü. Şehir gubernatörü, hakim. Ne şunu hakim bizim Türkmenistan'ın prezidenti kabul ediyor. Hani ministrleri yok mu? Hani vice-premierler yokmuş mu Rusya'da? Ne şunu öyle yani hormatlık. Sen bir devletin prezidenti baranında, hatta Putin'in iti o zaman şu devlete baranında seni var minimum diplomatik yani nimeler, kodeksler var, normalar var. Vice-premier yani ministr kabul etmeli, hükümette işleyen adam. Hakimler o cemiyet kurumlarının adamları. Gubernatör elbette hükümetin adamı var ya. Yönü bir Sankt Peterburg'un gubernatörü ol neyem olsa da ministerden pes. Minister ol nasyonalny maştabda yani o devlet maştabında, a gubernatör olsa küçük bir şehir maştabında. Şonun için ine Türkmenistan'ın avrayı. Ne şuraya şonun için Serdar Berdimuhamedov dünyada avrayı var. Hatta o diktatör dostlarının önünde de avrayı yok. Yine gelin ikinci geroy seyredelim. Niye mi işte bu geroy? Ben şunu yitirdim. Niye mi diye kaşılı adam? Gelin dinleyelim. Niye mi edip diyor bu kloun Türkmenistan'ın içinde niye mi edip diyor Ukaskıcı'nın yankı çıkarıp niye mi edip diyor? Gelin bir seyredelim şu kloun niye mi diyor? Orlu dediminin üstünü yetirjek döwrüwap lukmançylyk toplumy emele geler. İr bilen Lukman arkadağımız. Eşitiniz mi? Lukman arkadağımı. Hazar kadağ, alim arkadağ, Lukman arkadağ, Rali arkadağ, Vezipitçi arkadağ, Şahir arkadağ, DJ arkadağ, Aydımçı arkadağ, Gitaraçı arkadağ, Pilot arkadağ. Bizde neye arkadağı var? Şu arkadağlar kimin arkadağı? Hatta Serdar Berdimuhamedov'un arkadağı değil şular. Şu yani многоплановый arkadağı, yani многоплановый, многопрофильный клоунla başka da deyip bunu günle lakam yüklüyor. Şu Lukman arkadağı. Şimdi gelin seyredin şu kloun Lukman arkadağı şunu ne emedi? Aşgabat şekerine teyede kurulyan halkara onkologiya ilmi klinik merkezinin binalar toplumunun kurulyan yerde geldi. Bir yerde teyede Yine yukarıdan düşün kloun perişte. Perişte yani başlan kloun. Ünsverin. Yürüyüşü, ünsverin öğün alıp barışı. merkezin kuruluşu batı dipkillerde alınıp barlaya. Halk maslahatın yol boşuna men diyem şunu.
ya da milli lider, talihatli, avrayli, yerlikli, yaşuli, diyen zadi, beryen maslahatları, arasaçılığı, namaz oka, bolya namaz okumasın, yani sura bilen bolya, hacı oldu, 3 kere hacı oldu, bolya onam aytmayın. Minimum şu zatları hormat koyup, özünün misal yok mu ne görkeyen millidir yok mu dedi. Mesela diyelim, bizim millilerimiz kim? O da yaşayan gurul halkımız. Şolu millidir. Daşırıkta, Türkiye'de, Rossiya'da risk alıp dokument işleyen adamlar bizim milli liderlerimiz. Yani şolu bağlı olsun, Türkmenistan sosyal problematı çözülüyor. Bunu olsa, ukaz kızı çıkarıp, yani ki, keyip vurup, çıkıp, öz kuruluşuk biznesini alıp var ya. Ünitverim. Man arkadağımız kuruluşukta ulanlayan feriştelerin görünüşlerle tanışıp, onların onkologiya ilmi kliniki merkezinin kuruluşu babatda bildirilen talaplara doğru layık gelmelidigini. Yanaklar dedim, türemişikler ya. Bula nadiratın yanaklarım türemişikler ya dedim. Kuruluşuk koyabedek feriştelerinin uluk möklütlüğünlük, berklik şertlerini üyedinli cemlemeligini aytı. Dürabab, lukmançık diskalarını kurmak, onları her dövrün tarafına layık derecede Ukaskasını gördünüz mü? Kızıldan çaylan ödüyen. kuruluşukta ulanlayan feriştelerin görünüşlerle tanışıp, onların onkologiya ilmi kliniki merkezinin kuruluşu babatda bildirilen talaplara doğru layık gelmelidigini, kuruluşuk koyabedek feriştelerinin uluk möklütlüğünlük, berklik şertlerini üyedinli cemlemeligini aytı. Dürabab, Ünitverim, kızıldan çaylan ya yöne sar kraskalanın. Bileme onu. lukmançık diskalarını kurmak, Yöne kızıldan çaylan ödüyen. onları her dövrün Ene hormatly vatandaşlar, bizim klonumuz Lukman arkada alıp barayan işi, dürücülüğü ve korrupsiyon biznesi. Men yalnızca korrupsiyonu koydum, Levap vilayetinde, migrasiyonda edilen korrupsiyonu. O dinle Levap vilayetinde ne? Yani başka vilayetlerde şuraya. Yani bu şobavatda onu vermedi. Serdar'a onu vermedi. Bunu öz kuruluş biznesi bilen, bunu öz durmuşu bilen. Serdar'a kartinka yığınaklar geçirýänmiş. Samet'e varıp, yani Türkmenistan'ı öködýänmiş. O ýerde var, başarayan poku yok. O ýerde bunu karşamaran oklar bir iýdiri, maskara bir gubernator, yani şäherin gubernatory, şäherin hekimliğini karşarýar. Başka adam tapılmadı. Näme? 10 ýaşdany, gatryse 10 ýaşamda bir 7-8 tane döwletler var şöyle. Yani 7-8 tane ministri yok mu? Ya vice-premier yok mu Rossiýada? Elbette var. Yine şul bizim döwletimize hormaty, bizim döwletimize bolan garaýyş. Hormatly vatandaşlar, men sizden ýa-da şu hakda düşünýän, biz görüşmeli. Biz bizim döwletimizden bir normal döwlet ýasamaly. Biz halk bolup normal ýaşamaly. Adalatly, Türkmenistan'a kanunçuluk hüküm sürmeli. Türkmenistan'a din yani haklar olmalı hemmelerde. Prezident olsun, çopan olsun, sen ol, konstitusiyanın uğruna hemmemiz din olmalı. Başkaça yol yok. Türkmenistan'a mümkünçilikler din olmalı hemmelerde. Ulu mümkünçilikler var. Ananın, bizim alyan pullarımız şun kuvvetine Türkmenistan'a alik hükümüne bulbul daşarıkta bulşova da veren oklar. Türkiye'de de bulşulukta tölen oklar $100. Ananın, Türkiye'de değmedim diyene $500'dan $1000 çalar yani. Bulşulukta yönü tölün yani. Sen Türkmenistan'da bulşulukta $100. Hatta daşarıktaki bulşuluktaki adamlar, yani Türkmen adamlarımız Türkmenistan'ın içindeki bulşuluk değer adamlardan yukarı yani. Şunun için devlet murat yağlayıp yani adamlar dörüyor. Bunu ruhu pes, yani vicdanı pes bu tarafa yıkılıp, şantaj edilip MHM tarafından yani derru alıp olan hünerlerini aktivistlere, inteligensiya karşı, inteligensiya adalet tarafına geçip bizimle görüşe şurular görüşer. Yani. Şunun için biz öz kahramanlarımızı korumalı. Sultan Açılova bizim kahramanımız. Biz şunu koruymalı. Kim şunu bir zat deyse, biz şuna karşı görüşür. Devlete, halk hareketi, aktivistler bilen şuna karşı görüşür. Sebebi kim bolaysın, kim öňe çıkıp, halkın bähbidini korusa, adaletli korusa, kanunçuluk korusa, olayam grajdan aktivist bolýar. Bizim kahramanımız bolýar. Bizim 33 ýyllap hemme şoýa grajdan aktivistlerimizi ýok etdiler. Olam näme üçin?
biz hiç tatmimedik. İmtima oturduk. Şu ýaly ýallaklar öňe çykyp başlady. Münsörüm. Sportda, aýdymçylykda, ýa-ni dürüjçülükde bir topar intelligensiýa adamlar ýallak bolup, ýa-ni öýlerini ýallak tarapy geçirip Türkmenistan bütün dünýäde master edýär. Diňe Gurban bilen Serdar Berdimuhamedov ýanaklar master edýär. El çapyşyp inkubator ýa-ni azalar olur master edýär. Biz hakykat aýdyp biz master edemiz yok. Biz şolarlar durjak bolýar, öýtjek bolýar. Ine şoň üçin görüş gidip dur, biz öz ýurdumyzy azatlyğa çykarmaly, biz halkymyzy azatlyğa çykarmaly. Türkmenistan'ın içinde dövüşüne çıkıyorlar. Sen istenik bir ayetten bol, istenik yere bar bilersin. İstenik bir ayette yaşap bilersin. Propiska düğünden ayrılmalı. Türkmen halkı inni boldu yaşamalı. Bizim TV aylıklarımız hem memnuniyetli. Hatta TV aylıklarımızda bize mümkünçlük verse biz ölüme müsküliyiz. Yani şuraya mümkünçlüğü veren oklar. TV aylıklarımızda uğurlap yatırlar. Biz bu hatları durmalı. Şoň üçin şoň men öz efirimi mutorýan we sizin hemmäňize birinji bilen jantalyk arzu edýän we görüşmeli. Görüşmesek hiç da öýü gelmeýär. Ilaytada baxty durmuş gelmeýär. Biz şu baxty durmuş üçin hökman görüşmeli. Beýleki ömürden hatlar. Başga laç ýok. Indik gepleşikleri üçin gepleşikler çede sag bolun. Bizi dinläp kommentariýa edýäniň üçin, abone bolýanyň üçin, bizi golýanyň üçin, bizi tankit edýäniň üçin köp sag bolun. Hoş, sag bolun.